Türkmenistanda çağılaryň arasynda ýokary keselçilik derejesi saklanýar. Hazatlyň habarçylary dem alyş keselleriniň we gyzamyk ýokunçlygynyň ýaýramagy barada habar berýärler. Bu aralykda Gararsyz neşir Türkmenistanyň kronikasy çağılaryň ölümi barada täze maglumatlary habar berdi. Neşiriň maglumatyna görä Türkmenistanda düme epidemiýasy sebäpli 33 çağı ýogulypdyr. Olaryň köpüsinde doga bitdi ýürek we dem alyş keselleri bolupdyr. Kesellänleriň köpüsi 5 we 7 ýaş aralygyndaky çağılar. Türkmenistanyň kronikasy bu maglumatlaryň 15-nji ýanwardan 20-nji ýanwar aralygynda vilayet saglygy goraýyş bölümlerinde geçirilen baş lukmanlaryň ýygnaklarynda oglan edilendigini aýdýar. Neşir düme we epidemiýasynyň indi azalýanlygyny ýöne öň hassahanalarda kesellänler üçin ýeterlik ýeriň bolmanlygyny belleýär. Etraplardan baran hassalary şäher hassahanalarına yerleşdirmek gadagan edilipdi we reanimasiýa hemde bejeriş bölümlerinde plastikden diýwar edilip dümewli hassalar şol ýere yerleşdirilipdi diýilip maglumatda aýdylýar. Türkmenistanda dem alyş keselleri güýzden bäri dowam edýär. Ýanwar aýynda Azatlyň habarçylary gonumçylyklarda çağılaryň mazarlarynyň sanynyň epesli artanlygyny habar berdiler. Hususan marda täze ýylyň ilkinji 2 hepdesinde bayramaly türkmen gala we ýol öten etraplarynda gonumçylyklarda birden köp sanly täze mazar dörep bu ýagdaý hatda gonumçylykda işleýänleri hem gen galdyrypdy. Ölenleriň arasynda 5 ýaşyny doldurmadyk çağılar köp. Demalyş ýollarynyň ýokunç keselleriniň ýaýramagy fevral aýynda da dowam etdi. Dümewe maksus alamatlary bilen kesel çağılarda has agyr geçer. Habarçylar hastahanalaryň näsaglardan doludygyny habar berdiler. Demalyş ýollaryna degişli hastalykdan başga da ýurtda gyzamyk ýaýrady. Daşoğuz vilayetinde soňky hepdelerde mektebe gatnaýan çağılaryň sany esli azaldy. Gyzamyk bilen kesellän çağılar uzak wagtlap bejer galmaly bolýarlar. We şu sebäpden mektebe gatnamaýarlar. Käbir enatalar lukmançylyk kömegi üçin ýüz tutmaga we derman satyn almaga maddi mümkinçiligi bolman çağılaryny halk usullary bilen bejermäge synanşýarlar. Soňky aýlarda ýaýran keselçilik derman serişdeleriniň yetmezçiligini we ýurdun ýylatynyň uly bölegi üçin lukmançylyk kömeginiň el ýeterli däldigini ýüze çykardy. Azatlyk radiosynyň habarçylary maşgalalaryň derman satyn almak we medisina hyzmatlaryna tölemek üçin öz emlaklerini şol sanda öý goşlaryny we hatda awtologlaryny satmaly bolýan halatlary barada habar berdiler. Saglygy saklaýaş ýolbaşçylary ýurtdaky keselçilik ýagdaýy barada resmi derejede düşündürüş bermediler. Saglygy saklaýaş ministrligining web sahypasynda ýokunç keseliniň ýaýranmagyna degişli ýagdaýy barada maglumat ýok. Ýurtda umumy keselçilik statistikasy hem çap edilmeýär. Bu aralykda Türkmenistanyň kronikasy neşiriniň 7-nji fevralda çap eden maglumatyna görä lukmançylyk edaralarynyň ýol başçylary bilen geçirilen soňky ýygnakda epidemiýanyň derman we lukmançylyk enjamlarynyň yetmezçiligini ýüze çykaranlygy we bu yetmezçiligiň köp sanly derman beren goňşy Özbekistanyň dostlukly kömegi arkaly üstüniň yetirilenligi boýun alınıpdyr. Şeýle hem şol ýygnaklarda saglyk resmiýetleri häkimetleriň tejribeleri esaslanyp her keselhanada häzirki zaman reanimasiýa enjamlary bilen enjamlaşdyrylan 1-2 sany otogy guramak kararyna gelenligi aýdylypdyr. Demalyş ýollaryna zeper ýetirýän hastalygyň epidemiýasy soňky aýlarda Merkezi Aziýanyň ähli ýurtlarynda ýüze çykdy we şu sebäpden goňşy ýurtlaryň hökümetleri epidemiýa garşy çärelerini güýçlendirdi.